Medeni teplerinin yapaj dawarasy Aman Gulmamedov adyndaky Döwlet Drama Teatryna geçirildi. Bu ýerde synygy ustaatlarynyň konsert goruldy. Dawaraly ýagdaýda hormat prezidentimiň medeniýet we synygy işgärlerine hemde ähli türkmen halkyna ýewren gutlaw okuldy. Bu ýere ýygnanan hormat prezidentimiň gutlawyny uny üstünden dinlediler. Arkadaly gahryman serdarymyz watanymyň berdijilik kuwwatyny artdyrmakda medeniýet ulgamyna aýratyn ornuň degişçiligini belledi. Medeniýet we synygy halkyň ruhy baýlygydyr. Medeniýet ulgamynyň ösüşleri ejemmetiň we töwlegini, milletiň ruhy galkynyşyny üpçün edýär. Şoňa görä berqara döwletimizde milli medeniýetimizi, sungatymyzy, edebiýatymyzy üstünmek, medeniýet we sungat işgärleriniň hüner derejesini ýoklandyrmak orna ähli zerur şertler dördülýär. Hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň gutlagy dawrat nöjler tarapyndan şowhuny hemde gazgyn el çapışmalaryndan garşy alındy. Ajaýyp tomoşadalyna ýurdumyň halk we at gazanan artistlarynyň ýerine ýetirmeklerine ruhy bilen aýdymlar ýaňlandy. Şeýerde halkymyň şöhraty taryhynyň baý medeniýetiniň öwrünilmegini, oň maddi we ruhy mirasynyň saklanmagyny hemde wagt edilmegini, her kadam sunugatynyň ösmegini, giňme şöyle çärlerin durmuşa geçirmegini şertlendirýän. Oňun dost onyk syýasat üçin hormat prezidentimiz we gahryman arkadaýymyzy hoşarlyň beýany bolan ýaşa arkada gahryman serdarymyz arkada şegeri arkadagym arkadaly gahryman serdarym atly aýdymlar ýerine ýetirli. Ýurdumyzyň görnekli aýdymçylarynyň ýerine ýetirmeklerine ähli çykyşlar gahryman arkadaýymy tarapyndan başlanan özgertmeleriň arkadaly gahryman serdarymynyň ýol başlygyna durmuşa geçirilýän syýasatyň netijesinde anyp barlayan äger türlü işlere buýsunç tenasy bolup ýaňlandy. Belen ruhy senen aýdym saatlarda joşgyny tansarda folklor toparlarynyň çykyşlaryna ösüşleriň belentliklerine tarap bedew wady bilen anamly gadam urýan ýurdumyzda gadanylýan ösüşleriň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň sahawaty türkmen topragynyň we ajaýyp tebigatymyzyň şeýlede hoşnetli antan gatnaşyklarynyň wasfy ýetirli. Asarlaryň jümmüşinden göz başalýan we nesillerin hemde döwürleriň ara baglanşygyny özüne jemleýän bagşçylyk sunugaty özüniň köpatlyk çepeşlik gymmatlyklaryny häzirki döwrüň ruhyna gybap derejede dowam etdirýär. Munyň özi türkmen halkynyň milli sunugatynyň iň gowy däpleriniň döwrüň derejede kämilleşdirilýäniň hemde ösdirilýäniň nowatdaky beýanydyr. Ýurdumyzyň durly künjeklerine her ýyly geçirilýän medeniýet tepdeligine ýaýganlanylýan çykyşlar, şany senäniň hormatyny gorulýan dawralar halkymyz üçin öýül boşly bayramçylyk sowadyny bilýär. Çykyşlaryň dowamyna dörejilik toparlaryna şol sana durly ýaşdaky estradaçylaryň, artistlaryň çykyşlaryna möhüm orun berilmegi, milli sunugatyň nesilden nesile geçýäniňi, oň kämil derejede dowam tatarlýanyny görkezýär. Bayramçylyk dawratyna gatnaşanlaryň şowhuny el çapışmalary ýerine ýetirýän çykyşlara berilýän münasip baky hukmyna kabul edildi. Munyň özi dörejilik dünýäsiniň möhüm çäresi bolan medeniýet tepdeleriniň maksatnamasynyň ýokary derejede taýýarlananyny alamatlanyrýar. Medeniýet we sunugat ustaatlary özleriniň joşgyny çykyşlary bilen halkymyň şahatlygyna şahatlyk goşup, olary täze ýeňişlere belen tepkitler oklanyrýarlar. Şeýlelikde bu ýerde goralan bayramçylyk konserti ýurdumyzyň sunugat ustaatlarynyň ýaş ýerine ýetirjileriň durly dörejilik bätejlikleriniň ýeňijileriniň we meşhur fa toparlarynyň çykyşlaryny dowam etdi. Artistlaryň çykyşlaryny goşýan video şekiller hormat prezidentimiň başlangyçlary we özgertmeler bilen baglanşyky möhüm ähmiýetli wakalary ýurdumyzyň medeni durmuşyny şoklanyrdy. Bu wafa ýaýganlanylýan çykyşlaryň täsirli wakalary ýatda gazy pursatlary betdenmek şertlenirdi. Bayramçylyk konsertine aýdym saatly çykyşlar, joşgyny tantlar, folklor toparlaryny şeperşek sahnelerinden koşdy. Munyň özi giňme şöyle çäräniň medeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyna hemme taraply nisata şemeleşileniniň nowatdaky beýanydyr. Konsertde tomoşa edýänleriň el çapışmalary, olaryň şahatlyklary, arkadaş şegerine ilkinjide geçirilen medeniýet tepdeleriniň rowaj gadamlaryny alamatlanyrdy. Sunugat ustaatlary özleriniň ajaýyp çykyşlarynyň üstü bilen ýurdumyzyň medeniýet we sunugat ulgamynyň ähli düzümleriniň maddi enjamlarynyň binýadyny berkidilmegi, bugda halkara hyzmatdaşlarynyň işleňişdirmegi bilen baglanşykly meseleleri döwlet derejesinde ähmiýet berilýän üçin gahryman arkadaýymyzy we arkadaly gahryman serdarymyzy bolan alkyşlaryny beýan etdiler. Sunmadım gül diyarımda, gülle medeniyetim gül diyarımda, gülle sen vatanım Türkmenistanım, arkadalı serdarımızın barında. Gülle sunmadım gül diyarımda, gülle medeniyetim gül diyarımda, gülle sen vatanım Türkmenistanım, arkadalı
Medeniyet we sungat işgärleriniň hemde Magtymyl Puragynyň şöhret güni münasibetli geçirilen dawarly konsertiň ahyryna gatnaşyjlar hormat prezidentimiň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.